Şu çuwal bagşy diýilýän adamy näme üçin gowy görýänimi aýdaýyn agalar bara. Şu çuwal bagşy o biziň hakyky gözýetimimizde bara o barada gowy kitaplardadam okadyk. Çuwal bagşy hakykatdanam erkek bagşy. Erkek bagşy. Ol adam Han Jüneýt diýilýän adam bar-a, o şoň ýüregini, ýüregi bilen ýüregi deň uran adam-da. O Jüneýt han diýilýän adam bir hakyky bir mert adam bolan. Jüneýt han bilen bile urýan ýürekgül, batyr ýürekgül bagşylaryň biri-de. Indi şu Jüneýit han bilen gabatlaşanda ýedi gije üç gije gündiz şo ýatman aýdym aýdyp beripdirler. Şu Saparbeki bilen gabatlaşyp bir-bir bir-birini öwrenişip ýaňky Saparbekini uraram eken arasynda şu Magtymguly aga. Urýan eken. Şo bolmadyk ýerinde tutmadyk ýerinde onuň şo Ahyrynda şu Pürli aga bilen çalan ýazgylary bar oň dört sany ol şu 38-nji ýyldaky ýazgylarymy 35 mi? Şu ýazgylarynda şu 38-nji ýyl bolmaly. Biz nä ol wagtlar biz özümiz biziň kakamyzam ýok o wagt ha onuň gepiň tümek ýeri onsoň bar şo wagt Jüneýit hanyň öňünden bara geçmek üçin şu Buýruk berýär-de, näme gerek-ýaraklar bolsa üpjün ediň, pylanjy gün bize hyzmat etsinler diýip tabşyrygy berýär welin, Saparbeki bilen Jüneýt neme ýaňky Magtymguly çuwal märekäň öňünde peýda bolýar. Magtymguly çuwal aňyrdan gelende, toýa gelende şu gelşi şu elinde bir elinde dutar, bir elem Şular ýaly tagzym edip barar eken-dä şu märekäň içine girende şu hormat edip ýylgyryp şular ýaly sylag-hormat bilen barýar-da hakyky adamkärçilik birinji bilen olaň bar adamkärçiligi belent bolanda şu şu ýagdaýdan baryp Hawa, Jüneýit han bilen gabatlaşdyrýarlar, ony salamlaşýar däni. Onsoň hyzmat etmeli ýerlerine baryp, şo taýda onsoň üç gije-gündiz aýdym aýdyp beripdirler dä welin, şonda Jüneýit han aýdypdyr, Be, biz-ä Alyly bagşy, erkek bagşymyka diýipdiris, asyl diýipdir, baram sypaty erkek eken diýipdir, hawa, aýdýan Sungada heleý eken diýipdir, gaty gruby ol Daşoguzdan asly bir bara dialektikasy gruby da onuň. Heleý bagşy eken diýipdir-de. O söweş heňlerinden hiç zadam aýtmady diýipdir-de. Şondan soň onsoň şu hakyky şu Daşoguzda bagşy bolmak üçin ol özi alyly bolansoň o zatlardan tirmeçi bagşy bolansoň onsoň şondan soň Daşoguzyň hemme dessanlaryny öwrenip onsoň Hakyky Daşoguzyň bir ullakan sütün bagşylarynyň biri bolýar-da. Olardan o Palta bagşy, ýaňky Nazar baga, o haly Sapa şol adamlardan tälim alýar däni özem şolaň derejesinde olardanam ýokary belent belent dereje Saparbeki bilen ikisi Saparbeki oň wara eline seretmez eken däni ýüzüne seredip çalar eken neşe. Saparbeki bilen ikisi şolar ýaly bir dost bolup bileje kowalaşan. Gel şu halypaň bar bir yňdarma diýip bir heňi bar şonam aýdyp beräýin Öwez kakaňyň toýunda ine şu Magtymgul halypaň bar-a, biz Magtymgul halypa diýilse-de, o halypalaň bar-a, o halypalaň ady, şo halypalaň ady, şu Girman halypadam şo Magtymguly aga bilen egindeş ekeni. O Magtymguly aga bir düýş görüpdir-dä, ýaş oglan wagty. Düýşümde diýipdir, o daşa çüwdürilmeşek oýnuny oýnadyk welin diýipdir, bir oglanjyk menden men iň daşa çüwdüren men boldum welin iň soňunda bir oglanjyk geldi bir ýerden diýipdir. Peýda boldy-da, onda mendenem daşa çüwdüräýt diýipdir-dä. Hawa şony göwnüme indi kimkä diýip ýörsem asyl şo Girmanjan eken diýipdir-dä. Şu Magtymguly agaň egindeşi Girman halypaň ýurdunda oturyn tüweleme. Şol adamlaň hormatyny hakykatdanam näme indi başgada näme Girman halypany ýatlaýaly indi şu gün. Onsoň ýene bir gürrüň bar. Magtymguly aga halypa ýaşuly bolansoň Magtymguly aga Girman halypa halypa diýer eken-dä. Onsoň halypa waka aýtjak ýaly diýip bir ýerde Magtymguly agaň ýanynda diňleýji bolup oturan-da Girman aga. Onsoň Magtymguly aga daş çykmana ýöreýär welin onsoň Girmanjan o tanaýanlar bar diýýär-de içinde. Girmanjan aýyp beräý Magtymguly agaň öňünden aýyp beräý juda bolmasa öz aýdymyňy aýtmady Magtymguly agadan aýyp beräý. Ýerim dolýany dagy. Hawa Magtymguly agadan aýyp beräý Magtymguly aga öýkünip aýdyp beräý diýýärler dä oýun Magtymguly aga öýkünýärde soňundanam öz jukgullysyny jukgullap ugraýar da oýun onsoň eşit Magtymguly agaň diňleýjileri ohow Magtymguly aga bular ýaly jukgully edenokdy Eý, bä, Magtymguly aga bu gün gaty joşýar diýip diýýär, ylgaşyp bu Magtymguly aga ol-a bara görgüli daş çykyp duran adam ony süssenekläp ony kakyp ýykyp geçip gidipdirler diýýär-dä, üstünden basgylap geçip gidipdirler diýýär-de, Magtymguly aga gara bu gün joşýar-ow diýip diýýär. Bara Girman aga şolar ýaly birine öýkünende Toşny öýküner eken-dä. Indi şol nä, menem bar-ary, hawa, il içinde bar-a, o Girman bagşy diýilýän adamyň bar-ary, ol adamyň bar-a, hawa, o. Tüweleme diýýän Ol adamyň bar-ary, tozanynam eýgermeýär, Hudaý saklasyn, ol adamlar bar, biz üçin öwlüýä ýaly, ýöne bar-a, Maňada mara birnäçe ýerlerde eşitdim däre kiçi gyrman diýýän ekenler däre. Ýöne men ol adam mynasyp däldigimi bilýän dänim. Şo ýöne Magtymguly agadan onsoň Girman agadan bir üç sanjak başardygymdan mara.